Salam, hormatly vatandaşlar. Halk uhlap ýatyr, harby guluklar mal bakýar, polisler we emhmet guluklary para alyp halky soýup ýörler. Prokuratura beýguna halky tutup basyp ýör. Kadetler para alyp islendik kararlar çykaryp ýörler. Berdimuhammedow bolsa ogly bilen giýjetini gündüz edip halka arlap kezzapçylyk sematyny ulan döwledimizi ugurlajak bolup ýör. Şol pursatları göz öňüne tutup indi siz meniň soralarymyza jogap beriň. Türkmenistanda ýagdaýlar düzelýärmi? Halkyň har ýagdaýy guglaşarmy? Türkmenistanyň prezidenti alyp barýan fiýasaty zerary Türkmenistanyň bütün dünýä maskaraçylygy ahyr gutararmy? Egerde biz halk bolup hiç tat etmesek, Berdimuhammedow bizi katastrofadan çykaryp bilermi? Biz Türkmenistanyň demokratik opozisiýasy, paraxor, kezzap, jenaýatçy diktator Berdimuhammedowyň şahsandyrylan gymmatlyklaryna garşy görüşýär. Paraxorlyk, arlawçylyk, özünden kult ýasamaklyk, döwlet bir adam üçin olam özü kezzapçylyk, ýallakçylyk, idiotçylyk, görünçilik bilen bagly boş siýasat, halka garşy ikili siýasatyna garşy görüşýär. Şol şahslandyrılan gymmatlyklary türkmen halkyna siňdiren we öz siýasat hökmünde halka garşy ulanýan kezzap, paraxor, jenaýatçy Berdimuhammedowa garşy görüşýär. Hormatly vatandaşlar, şu gün 2020-nji ýylyň 23-nji dekabr hepdäniň 4-nji güni siz türkmen halky dewleti YouTube kanal platformasyna hoş geldiňiz aziz vatandaşlar. Şu günkü gepleşigiň temasy Türkmenistan Berdimuhammedowyň hususy kärhanasy boldy. Türkmen halky bolsa Berdimuhammedowyň hususy haksyz gullaryna döndi. Biz bu ýagdaýdan näme çykmaly? Gelin bile şu günkü Türkmenistanyň içinden we daşyndan bolup geçen wakalaryny analiz edip şu agyr ýagdaýdan çykaly bolýar. Vatandaşlar, indi men sizi Türkmenistanyň gelen habarlar bilen tanıştyrayım. Aşgabatda Gulistan adlı targowy merkezine ýolbaşçy Maksat Bayramow tutsak edildi. Maksat Bayramow Şamrat Rejepowyň Şamly diýilen ýegeriniň dukanlaryna gözükçilik edýärdi. Gulistan merkezine bar uruçkan Şamma getirip berýärdi. Diňe Şammy däl, Hacamrat Rejepow prezidentiň ýerini olum döwletiň içinden çykarylyp goýberdi. Sebäbi Berdimuhammedowyň arasynda prezidentiň wezipetine uruş gidip başlady. Bir tarapdan Berdimuhammedowyň ýegenleri, dogan arnaşlary beýlik tarapdan Serdar Berdimuhammedow we onuň tohmy, diýmek onuň aýalynyň tarapynyň ýanky wekilleri. Biz öz çykyşlarymyzda aýdyp geçipdik, sizin bilişiňiz ýaly. Näme üçin biziň halkymyz vilayet türmesinde ýaly saklanmokdy? Näme üçin ýollar açylanmokdy? Eger Türkmenistanda karantin diýip ikrar edilen bolsa, näme üçin ýegerleriň dukanlary diýje güni açyk işläp durlar? Näme üçin şol dukanlaryň içindäki bahalar ummasy ýokary we biziň halkymyza el ýetirlikdi? Ülferen bolsaňyz, Türkmenistanyň prezidenti biziň çykyşlaryndan soň Serdar Berdimuhammedow we Glyjewa buyruk edip vilayetlere aýlanyp bahalary barlap, adamlara bahalary el ýetirip bolsun, bazalary açyň diýip buyruk berdi. Serdar Berdimuhammedow siziň bilişiňiz ýaly ine bir günlükde Mar vilayetyna bardy. Mar vilayetyna baranda şo ýerde kommersantlar ýygnap bulary harytlaryny açtyryp, bahalary peselip ikisi Türkmenistanyň hekimi, ýani vilayetdäki hekimi söz berýär, baha tapawudyny size soň berer, häzir barlyk elýär biz ine Serdar Berdimuhammedow gelýär, şonu barlyk gitsin, onsoň bahalary galdyran diýip ýanky bulary aýdýar. Bulum şey diýär, ýöne hiç hili alja içine salman bazalaryň şu özler, kommersantlar öz arasyna alyjy kişi bolup bahalary ýani goýberip Serdar Berdimuhammedow we Glyjewa spektakl okudýar. Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidenti bilen biziň halkymda spektakl okudýar. Ýöne mundan beter kommersantlar mu spektakl okudýar. Serdar Berdimuhammedow şu bazalaryň arasyna aýlananda kommersantlar gyýyrýardy. Gurban bolup gün bolup, haram bolup gün bolup gyýyrýardylar. Şol reali indi kommersantlaryň şol reali
Türkmenistan'ın bandi, cinayetçi, paraxor hükümeti hemmeleri allap çıktı. Türkmenistan'ın daşındaki hemme adamları, hemme yolbaşçıları, hemme gurumaları, Türkmenistan'ın içindeki hemme halkı, devlet yolbaşçılarını daşındaki, yani Türkmenistan'ın daşındaki devlet yolbaşçılarına 4-5 gedekten alladı. Ben öňüm aýdyp geçýärdim. Inni OON'un vekilleri, Международный валютный фондun vekilleri, Международный bankın vekilleri Türkmenistan'ın maglumatlaryna ynanmaklar. Sebäbi hemmesi prepiska. Şu Türkmenistan'ın içinde 6 milyon 700 bin adam yaşaýar diýär. Ol bir yalan urun sebäbi biz ministeriýalaryň statistikalarını barlap, içindäki ýani zagotovka edýän adamlaryň danlaryny alıp 2 milyon 350 bin adamlyk ýani hemme zagotovka taýýar edilýär. Şonu ýani uny, ganny, ляшкалary, etleri, ýani buğdoýlary hemme zatlar şoň raşýonuň hasabyna ýani taýýar edilýärdi we bütün bir ýylda Türkmenistan halkyna näçe berimliligini ýani şol ady harytlary kesitler şoň zapasyna edýär. Yani şol danlary alıp biz 2 milyon 350 bin adam Türkmenistan'ın içinde ve tahminan 1 milyon 200 bin, 1 milyon 500 bin adam daşında yerleşýär diýip umum Türkmen halkynyň möçberi 3 milyon 750 bin, 3 milyon 500 bin adam. Şoňa ünsüyorum. 1991-nji ýylda bizde 3 milyon 950 bin adam vardı. 30 yıl geçip iksan diktatörün altın asırlarını, ruhnamalarını, yalanlarını geçen son biz kiçilik kaldık. Ünsüyorum, şu yıllarda, 91-nji ýyllarda Özbekistan halkı 20 milyona yeterdi. 30 yılda Özbekistan halkına diktatura bolsa da şolar 37 milyona ulurlar, 37 milyona çelli. Özbekistan'ın halkı. 65% üstüler. Biz bolsa 10% kiçellik. Halkımızın möçbür betelli. O diýme biz şeýle agyr günlerden geçtik. Adamlaryň jan sağlygy, adamlar öýlerini kas edip, dogulmaly çağlar dogulman, dogulýan çağlar ölüp, ýyr ölüp, adamlar ýyr ölüp, ýani barmaly ýaşyna barman ölüp biz ul kynçylykdan geçdik. Ýönümli söýüň. İki diktator prezident haramzadalar. Seyredin. İkisi gyzylyň içinde ýaşa, öýlerine gyzyllan ýani mavzoleyleri gurup şo ýerde bira ýatyp, beýleksem gyzyldan tualetlerine çelli gurup, ýegenler gyzyldan kwartira gurup, baýap, ululup, ýani üýsük gidip otyr. Türkmen halka ölüp kiçilik gidip otyr. Bul tohumam, çüýlük tohumy ululup, baýap, üýsük gidip otyr. Şamyň sözleri indi ýadyma düşýär. Nesip bolsa häzir Serdar prezident bol. Onsoň şoň ogly prezident bol. Şeýdiň bir nesiller bolar. Bizim vilayatdan häkimler bolar. Bizim çağlarymyz ösüp gelip otyr. Bizim köpürüp gidip otyr. Türkmenistan bizim elimizde. Ünsüyorum. Şu aýdylan zatlar hakykatdan hem ýani giýip başlady durmuşa. Şoň üçin men size aýdýan adamlar oyunun indi bol edeli bu Berdimuhammedow ve onun garnaşlaryna korkup ya olardan çekinip ýörmäli. Bu bizim hyzmatymyzda bolmaly şu adamlar. Indi Serdar Berdimuhammedow Söwdädäki paraxorlar durjak bolup vilayatyň bazarlaryna gidip barlyk geçirýär. Aşgabatda Küpettak etraf müdüriniň ve ykdysady kançylyga garşy göreşen bölümiň müdiri ýygnap basdylar. Olary esas ýüklenenine näme üçin produktlar bahasyny çensiz ýokary galdyryldy, siz nirä seretdiňiz diýip olar bir bahana. Ýöne hakykatdan hem ýygynyň biriniň iş meselesini çözmän soň şolary aýyrdylar. Berdimuhammedow halka bu görünjek bolup, ýani produktları bol edip, bahalara gaçyryp, valutany gaçyryp, fevralda prezident saýlawlaryna taýýarlyk görüp, onam çalt geçirip, ýani kanunlary bozup,
falsifikasiya edip geçirip Serdar prezident etjek bolýar. Ol şonu etmede we gününe türkmen halky galyp gidip otyr. Soň olur ýaly mümkinçiligi bolmazdygyny öz gözü bilen ýetdi. Türkmenistanda menim oňa aýdyp geçýärdim valuta näme bir ýykylýar, ýani bahar gaçýar. Sebäbi bular ýani gara bazarda oýnaýarlar öz valutçyklary bilen. Bular Merkezi Bankdan Türkmenistana gelýän giýdijiler alyp, giýje emhemen işgärleri bilen baryp, giýje pullar paýlap valutany ýani gara bazarda aýlayan adamlara. Olar da baha kesgitlep, olar da 50 tengeden köp kazanmaň diýip kontrol edip giýje ony valutany bir kanun ýagdaýyna hökümetin hiç wagt etmeler ýagdaýyna hökümet gaýtyp şuraya edýänler tutup basmaly ýagdaýyna öýler bandit bolan öýler edip valutany şeýle gaçyrdylar. Indi produktdan terdim. Ünsüň 3 günlük barya Serdar Berdimuhammedow ýani kommersantlar bahalar gaçyrýar, gidýär hem onu bahalar galdyryp öňküýär. Näçip öň bazarlary açmadylar. Hökümet Serdar Berdimuhammedow garaşdylar. Sebäbi biz olmaýan ýanwarda halky galdyrjak bolýar. Biz halka düşündürdik. Sizin bakly durmuşyňyz diňe size bagly. Berdimuhammedow size bir zat çözer, ýa Serdar Berdimuhammedow size bir zat çözer diýip pikir etseniz uklap ýatanyňyz bolýar. Serdar Berdimuhammedow häzir çözýän meseleleri diňe fevral aýynda prezident saýlawlary geçirmek üçin. Onu bize halkymyzyň öýüne aýdýar, jaňady. Murada inanmaň şu haramzadalar şular şeýtçek bolýar diýip Türkmenistanyň maňa jaňy diýýär. Telegramdan. Ne şol ýaly ýani bir kançylyklar gidip dur. Indi hukuk gorýan edaralaryny seýretdik. Türkmenistan prezidenti Berdimuhammedow hukuk gorýan edaralarynyň içindäki ýolbaşçylary basyp başlady. Näçe? Sebäbi şu ýaly gytçylykda, şu ýaly bir kançylykda, şu ýaly betbaççylykda hökmen birini tapmalylar, kraýny edip. Ine şol şu edek hukuk gorýan guramalardaky ýolbaşçylar basyp başlady. Bu klassiki besproýguçly variant. Sebäbi pudoklaryň ýolbaşyny bassaň, o pudok öndüren bilen produkty magzyna bolan. Sebäbi bar produktolary öz firmalary, ýani ýegenleriň doganyň firmalary öndürüp daşyryda gidýär. Türkmenistanyň içine gelen o. Diňe daşyrda gidip ýola zaýrylyp galan balyklary onan doňdurylyp içine satyp Türkmenistana ýani ýitmedin diýip Türkmenistanyň halkyndan pul alýar. Biz Türkmenistan halky bolup bir eksperiment ýani sıçanlar bolýar, şoňa döndük. Berdimuhammedow maşgalatyna. Bular Türkmen halkynyň badyry ýa-da şular üçin biz hyzmat etmeli ýa-da şular näme bolsa da biz towa edip ýani şular bilen deňrak bolmaly, bizem şoň halkyň wekilleri diýip pikirler ýok düýünden. Bular ýa saýlanan bir sekta. Saýlanan adamlar diňe halky näçe edip bolsa, näçe pulny köp alyp bolsa, şonça bular baýa diýip diňe şunu gurdan diýär. Indi men näme klassik primer diýem, sebäbi ünsüň polisiýa işgärleri bu skemada şeýleşýär. Başta ýyllar boyu hukuk gorýan organlara halkyň üstüne sürdürýärler. Halky gysarýarly, halky köserýärly. Soň bolsa halkyň ýagdaýlary has beseninde halk gasalyp başlajak bolanda, turjak bolanda halky köşürtmek üçin bar günäni organlary ýapyp polisiýa işgärlerini günäkär edip situatsiýa. Polisiýa işgärleri. Polis emheme prokuratura işgärleri düşünýänmi Berdimuhammedow oýunlaryna. Bu klassik primer. Ýani hemme döwletlerde bolýan zatlar. Hökman, 30 ýylda bir topar adam basylyp, bir topar adam ýygnaldy. Egerde Berdimuhammedow esas 99% ýolbaşy diýen adamlar saýlanyp olar basylan bolsa, onu belkem olurdu günädendir. Onu Berdimuhammedow özüne günädir. Näçip olar basýar her ýarym ýyldan, her bir ýyldan ýöne özü 14 ýyldan mähdur. Sebäbi Berdimuhammedow paraxorlygyny, ýalňyşlaryny, kezapçylygyny biz haberledi, biz aýyrmady. Ine şoň üçin men size diýem. Olmaýan ýanwarda biz galmaly, inni biz Berdimuhammedow aýyrmaly. Bolunny. Ol ediljeğini edip gördü. 14 ýyl ol bir uly möhlet.
Bir topar döwletlerde 14 ýyllyk prorif boldy, öňüpdi döwletler. Biz bolsa öňkü gowy durmuşymyzdan galyp batdyk. Ine şu ukypsy, geroinçik, özüni psihik taýdan kellesi giden adamyň syýasaty. Bir tane polis işgärini taýýarlamak üçin Türkmenistanyna 4 ýyl okutmaly we 10 ýyl işlep tejribe bermeli. Bular näde? Kadrlar pytradyp ýörler. Basyp, zyňyp, pytradyp, öz garyndaşlary, dogunlaryny, ýani tohumlaryň adamlaryny goýup, owdaşlaryny goýup, bular pikir edýär, MHM, polis, prokuratura we gazetler öz elimizde alar. Diýmek biz karaçyny organ elimizde, taýak elimizde biz halky ysarsyp pikir edýär. MHM, prokuratura, gazetler we polisler size ýülenýär. Harwullugyny da size ýülenýär. Şolaryň adamlary gelýär siziň içine. Sähel öwrense sizi kup ýerine galar. Şuňkyçi departamentin ýolbaşçysy bolsa, eýa ministr bolar, ýa ornmasar bolar. Pikir edin, sizin 100 ýyllap gurulan polis sistemaňyz düýünden ýykylar. Sizin 100 ýyllap gurulan MHM, ýani bezapaslyk sistemaňyz düýünden ýykyldy, terrorist edara bol. Prokuratura, gazetler häzir ýykylyp barýar. Harwullyk ýykylyp barýar. Olara mallarçylyk gullugy diýseňem bolýar, olar öwürli. Siz näme watan bolajak? Siz kime kasam işdiňiz? Siz kime ýani söz berdiňiz? Halkyň öňünde söz berdiňiz. Türkmenistanda bir zat bolýarsa, ýagýlaýsa, janym beren watan üçin aýtdyňyz däm halkyň üçin. Indi derdim, şulaydan kasamyň içindäki bir adam, Türkmenistan prezidenti, ýagy bolup, halky edip durup, Türkmenistanyň döwletini owrulajak bolýar. Siz näde? Handyň kasamyňyz? Näme siz ofisiýerniň kiýsini ýa-ni o pagonlaryň aýryň o ýerden? Maskarçylyk size. Polis bol, MHM bol, harwullyk bol, prokuratura bol, gazet bol, maskarçylyk geýmeň şonu. Adamlar şolaryň edarasyna baranna ýüzlerine tüýkürmüş olar. Kasam berip, hiç adet bilmän gizlenip oturýar. Gaýtyp biziň halkymyzyň gözüniň oğundan alýar. Gaýdyp halk kalmady ýaly. Bular düşünenek bir zada. Türkmenistanyň diktatorlugy näme diýär? Sizi ulonýa, basýa, çalşýa, ýöne elekden geçiren ýaly saýlap, wepalyk boýunça saýlap, elekden geçiren ýaly basyp, saýlap, esasy halky öldürüp, gyryp, muň gözüniň oğundan alýar. Muny gutaran soň, şu mesele, şu nukuda baran soň, meseleni çözen soň size ýapyşdy. Harwullyk, maldarçylyk öldürdi. MHM'ler teröristler öldürdi. Polisler paraxor, gutaran paraxorlar öldürdi. Prokuratura diýer ýaly. Olar näme diýinem kesitlep bolan. Hem paraxorlyk edýär, hem özü kezzapçylyk edýär, hem özü kanun boýunça hemme zat etdi. Şu konstitusiýada bozmaly zat bolsa, bozupýar. MHM birinji ýerde bolsa, prokuratura ikinji ýerde. Gazetler bizde ýok. Türkmenistanyň ýokary gazetiň ýolbaşçysy jenaýatçy. Hemme gazetlerde para bersen, istäň adyny çözüp bolýar. Gazet bolmaz. O gazetde ol kommersiýa organizasiýa dönýär. Berdimuhammedowyň hususy kärhanasyna dönýär. Şu Türkmenistan Berdimuhammedowyň hususy kärhanasyna dönýän bolsa, şo ýerde Berdimuhammedowyň kiçijik, ýani holding diýsen, kiçijik bir edarasy ýokarky öz ýani şahlary bilen. Şu ýokarky suwdyň ýolbaşçylary Berdimuhammedowyň kiçijik top menejerleri pul alyp, näme edip ýokary geçirýär. Ýokarda ham taýýar edip, Berdimuhammedow näme diýse, böküp aýagyny ýalap, öwrüse iyi tarapyny ýalap, ılgap şu pul gazanan bolýar, watan satmaga aňarda dursun. Kimi satmaly bolsa satjak diýip böküp ýörer. Ine men Türkmen halkyna ýülenýän, biz şu ýaly hökümetden bir zatlary garşy oturýar. Biz şu ýaly hökümetden aýşul adalatly bir soragymyz çözüler diýip garşy oturýan bar. Bäri. Hiç adam bolmady. Bolmadym. Näme garaşýar? Biz şunu garaşýan bolsak, ulada günah ýok. Ular bu turun kezzaplar. Günah bizde. Uklap ýatyr. Biz turup, biz özümüze jogapkärçilik alyp,
şoldan jogapkärçilik talap etmeli. Indi ünsüren öz garyndaşlaryny getirip Türkmenistan prezidenti sizin ýa-ni MHM, polis, prokuratura, sudlaryň wezipelerine ýa-ni departament orta wezipelerine adamlar salyp ýuwaş-ýuwaşdan azajyk ýagdaýda ýa-ni gysga wagtda öwredip birazma sizi işten kowarlar şolar gelerler. Ine şonda Türkmenistan bitdi diýsem bolýar, türklerin diýişýär. Tordy. Ondan soň kanuна ýok. Hukuk gorayan gurumlar gaýtyp hukuk bolýan gurumlar dolanýar. Intek içinde bir arys ofisiýerler ganun bolsa olaryň ýok ediler. Görürsüňiz. Şondan soň Türkmenistan döwleti bolmaýady. Bu hususy Türkmenistan prezidentiniň Berdimuhammedow hususy döwleti bolýar. Ine hormatly vatandaşlar, şoňa gatyn sörmeli. Bazarda produktlaryň bahalar gaçylyşy, dolaryň gaçyşy bu bir wagtlaýynça oýun diýip halkdan sözler gelýär. Men ýalňyza aýdyp geçdim. Produktlar köpelden boldular, halkyň pikirini alajak boldular. Halkym spektakl görüp gaýtam tersine bol ýa-ni düşünüp şu zatlara halkym Berdimuhammedow mundan meter söýüp bar Berdimuhammedowyň edýän işleri belli bir netije getirmedi. Mysal üçin Serdar Marabaranyny bazalary açyp duranyny şo ýerde eýem hekimler, polisler, MHM işgärler mundan bizar bolup ay 3-nji dafa bolýar diýip ýa-ni şu gerinçe taýýarlyk görüp gelenne mu spektakl okup geçip goýardylar. Ine şu ýaly hökümetdäki işleýärlerden bizar bolup ay biz bir günäkär bolmaly. Hemme zat ýa-ni işlat işlenip hemme sisteme çüýräp ýykyldy. Şeýle çüýüp siýasaty geçirilen soň hökümetiň içine çüýräp ýykyldy. Inni sistema täzeden muny bozup täzeden guraýmadan işlenip görürsün. Hälem şu paraxorluk bar, şu bolan soň bir zatlar işläp dur. Paraxorluk bolmasa kimin näme diýenini, kim näme etmeligini, kim näme borçludygyny, haky badygy onu kesitläp bolýar. Şol ýaly hökümet tupyga düşdi. Ýene bir mysal getireýin, Aşgabatyň bazarlaryndan bazaryň daşyndan o ýerde de şol ýa spektakl. Bazaryň daşynda 5 tane oglan bolup, her bazaryň daşynda 5 tane oglan goýup, şol oglanlar o şu ýerde durýar diýerler, şol ýaly durup daşynyň edýän ministrler ýa uly ýol başçylary Mercedesli ýa bir maşyny gelse, ylgap baryp içine aýdýarlar, içindekiler derre bahalar çalşyp oturýarlar, öňkü ýaly bolup, ýa-ni bahalar geçen ýa-da ýaly bolup oturýarlar. Ýa-ni yer geçýärem bolýan, bahalar oturýarem bolýan, ýene bahalar öňkü ýaly. Bular öwrenşipdir, kommersantlar türüme. Spektakl gurnamany. Ay alajyn ýok, başgaça näme? Näýli? Sen 100 manda alan zadyny 30-40 manda näýe satjak? Sebäbi Türkmenistanyň bahalaryny gaçyrmak üçin. Serdar Berdimuhammedowyň aýlanany ol bir düýük ýalňyşlykda tupoý. Onu çözgütleri başgaça bolmaly. Onun çözgütleri sistemni, iqtisadi ýa-ni hereket etdirip, iqtisadyň içindäki emme mümkinçilikleri giňeleşdirip, Türkmenistanyň içindäki öndürilen harytlary mundan beter öndürüp, birinji bilen Türkmenistanyň içiniň harytlaryny doldurup, ondan galany eksport edip, wagtlaýynça bolap. Bolmasa konkurensiýa bolmaz. Ondan soň ýa-ni bahalaryň gaçmagynyň ýa-ni gurrunat bolýar. Ondan soň resmi taýdan bir bahalar kesitläp bolýar, adet bolýar. Häzir konkurensiýa da ýok, zada ýok, ykdysadyt ýok. Şu valyuta çalşýaly Serdar Berdimuhammedowyň aklynyň ýetjek skemasy şu. Şoň üçin bu zatlar bir gysga möhletli, gysga möhletli ýa-ni kriminal netijeler almak üçin edilen. Diýmek, gaty çat ýagdaýda bular bir netije garaşýar. Fevralda saýlawlara geçirip adamlary ukladyp, allap, falsifikasiýa edip, turma ýaly edip, adamlar saýlawlara gelmekni geçdi. Bu saýlawlara geleni gerek. Adamlar saýlaw aç gelenine ýeterlik şular. 5% gelse ýeterlik, galany mulimler, müdirler, hekimler, MHM bilen hemme edilýän suratlar çekip, ýa-ni gollar alyp, zat edip, her adamyň ýerine
testler alıp, uğurlap, falsifikasiya edip, gatı şart ýagdaýda 99% edip Serdar Berdimuhammedow prezidentlik etmek. Bunun gorkundady 15-nji ýanwardaky geçiriljek ýoluň açylmagy ýürüýüşi. Şondan gaty bolup ger. Şondan şu aýlanmany gitdi. Bolmasa Berdimuhammedow onu aýlanmasa da saýlawlar şeýle geçip bolýar, aýlansa da saýlawlar şeýle geçip bolýandy gözleri ýetýär. Ýöne ine halk 10 ýaşyna galar, saýlawa aňyrda dursun, biz aýlarlar diýip gorkup, häzir hemme Berdimuhammedowlaryň halky edýändädi ine şu 10 ýaşy janwaryň üstünlüği. Eýýäm. Şoň üçin hormatly watandaşlar, 10 ýaşynjy ýanwardaky ýürüýüş şeýle bir gadaply we şeýle bir wajyp türkmenler üçin, Türkmenistan üçin, Türkmenistanyň gençleri üçin siz öýüňizde gözüňizde getirilen. Ol ýerde, bu ýerde produktlaryň arzan paýlajak bolup, bular bahalar gaçmagy, valyutanyň gaçmagy näme sebäp? Diňe bir sebäbi Berdimuhammedow öz ogluny fevral aýynda prezident edip goýjak boldy. Başga muň nemesi ýok. Sebäbi halk galaýmasyn diýip Serdar bilen Gylyjy welaýetleri iýerip duran bazarlar açyp dişow awtoritet gazanjak boluşlar. Hormatly watandaşlar, Türkmenistanda mart aýyna umumy ilat ýalygy geçecek bolýar. Ol peripis nasileni diýär. Muny näme geçirecek bolýar? Sebäbi Türkmenistan bilen hiç kim işleýän we onuň berýän maglumatlaryny hata edýär. Bular şu maglumatlary Gurbanowyň çykyşy bilen, beýleki adamlaryň çykyşy bilen, MWF, Mežunarodny Valyuta Fond we beýleki OBSE bir topar edalaryň çykyşlary bilen, ýani şöýdäki aýdylyp, goýulyp geçen meseleler boýunça subut edilişi bilen Türkmenistanyň hemme maglumatlary ýalanlyp bütün dünýä bildi. Inni şu zatlar çalışmak üçin bular ilat ýagyny geçirip täzeden maglumatlary ine bir halk howa siz näde dogry diýdiňiz, ine biz halk bilen geçirdik, ine täze maglumatlar diýip öňkülerden aç korrektirowka diýip berjek bolýar. Eýýem statistika bölümleri vilayetlerde, hekimler, MHM'ler bilen hemme statistikany taýýar edip başlady. Hawa adamlar gider o ýerde börde soranmor, zat edenmor, ýani ine geçirilýär diýip ýöne eýýem o maglumatlar taýyn, eýýem beriljek maglumatlar taýyn. Ünsürüm, paxta da şeýle boldy, buğdaýym şeýle boldy, hemme zat şeýle. Sebäbi Berdimuhammedowyň siýasaty ýalançy, maglumatlary ýalan, paxta plany ýalan, buğdaý plany ýalan, bizim ötüşimiz ýalan, özü ýalan. Hemme zady ýalan. Özem ýalan, hiç wagt ömrüne prezident aňyrda dursun, bir kiçik kerhanyň ýolbaşçysy bolmaly. Muny ýöne Jadanyň Hramow oýnatgy hökmünde hemme vice-premierlerden saýlap, iň tupoýny, iň başarmaýanyny ukyp syzy goýup, ay biz muny özümiz aýlar pullary ogurlar diýip goýuşlary. Bizim şol öýleri öz arasynda çözülme meselesiniň netijelerini ip oturdu. Ine şuraya ýagdaýlar geçip. Ýene bir misal ýetirin, ine döwlet polis gulugyna işleýän adamlar hakynda gurrun berjek goýan. Şu yaraman işe çykyp, käbirler işte ölýärler. Gynasakda. Sebäbi häzir polis işgärleri как положено 45 saat işlenip, usilini diýdi. Bulan usilini uturanok. Devlete çykyş edýärem usilini güýçlenýän mundan beter. Bular bu işden gelip Mara welaýaty usiline giderler. Mal welaýaty usilinden gelip Çäje usiline giderler. Çäje'den gelip öz işleýän ýerine ýene usilini urupdyr. Bular diýjek günlük usilini. Indi bular polis diýmeler. Bular usilini diýmeli. Bular polis diýär, polis adamyň hukugyny gorýar. Bular adamyň hukugyny goran, bular usilini diýär. Şoň şu soru usilini diýin atlarna. Biri karavamdan ölýär, biri ýanky gysga wagtda ýüregini tutup ölýär, biri dawleýenden ölýär, biri ýanky bagyrdan, öýkünden, bular işte ölküp oturýar. Ünsürüm, haçan sen 45 saatdan köp işleýän bolsaň, ol meniň statistikam däl, bütün dünýä talyp goruş statistikasy. Diýme, sen hereket etmelinden beter hereket edýän de ahir organyň bir ýeri ýa, sünkün ýa, aýaň ýa bir zadyň bolup
yani bir dövülýär bir adam. Yani işlemeye. Maşinam giýje ünni yani nagruska bersen ol ýarym ýyldan soň bitmeýär ýa 1 ýyl soň döwülýär. Şo ýaly adamyň bedenem şeýle. Türkiýedäki biziň iş migrant gullarymyz ölüp gidýän bolsa, ine Türkmenistan içinde polis işgärleri, emham işgärleri hem şeýle ölüp gidýärler. Indi şunuň biri iş wagty ine Aşgabatda gelip oturka ýolda awariýa düşürýär. Hakykatdan hem haçan sen iş boýunça giden bolsaň, ýolda ardan çykan bolsaň, onda sen iş wagtynda bolmaň bolýar. Ýa-da başga bir adam. Olan bir awariýa işe barýarka, başga welaýatda usilýän barýarka awariýa düşürýär. O ýerde polis müdürligi şuň maşgalatyna kömek etmeli ýaly. Şul içgili ekeni, şul adam içip türüpdir maşinip, gaýtyp muny günäkär edip, şoň maşgalatyny kwartiradan çykaryp, çağajyklaryny köçede goýup, kop goýýar. Ine şu ýalçydyň arkaňyzda durýan ýolbaşçylar we durýan ministeriýasy. Buraya bolmaly. Siz agyr ýagdaýlarda işleýäňiz. Siz Türkmenistanyň hak hukuklaryny gorýan gurum bolar. Siziň обеспечениýaňyz, siziň serdelişi, siziň aýlyňyz gaty gowy ýagdaýda çözülmese, siz hökman suratda ýa parahorlyk edersiňiz ýa-da şonuň içinde siziň araňyzda parahorlyk edip siziň ýanky bähwitlerinizi ogurlar. Ine şu Berdimuhammedowyň hökümeti sizi diňe ulanyp geldi, hiç wagt şu polis işgärlerine üstürüp, ýanky maddi ýagdaýlaryny, hal ýagdaýlaryny, professional ýagdaýlaryny üstürüp, şulardan bir gowy gurumy gurup bilmedi. Şeýle demokratik institutdan biri polis gulugydyr. Olam ösmedi. Ol ösmedi, ol belli zat ösmeler sebebi össe onu Türkmenistan demokratiýa bolýar. Ine yeni bir iş wagtyny biri ýok bolýar, onuň ady Ovezow Batyr. Bu polismen Balkanyň usilýeninde bolupdyr, komandirowkadan öýe gelenine ýok bolýar. Yeni bir Erkin diýip biri bar, polis işgäri. İş yerine ýok bolsa da şonuň hiç haýsyna hökümetden kömek ýok. Gaýtam ölüm polisleriň ýaşaýan jaýlaryny alyp, maşgalaryny köçä goýup, maşgalary häzirem ýanky jaý tapman, gynanyp, arada ýaşyp gitip. Ine polisdaki işleyen oğlanlar gıylar serilýär. Siz haklary bozup adamlaryň para alynýandan hiç tok ýok. Bu işten çykyn ýa-da halky gollap, halkyň arkasynda durup, hakyky borçlaryňyzy ýerine ýetirin. Ýa senin ýolbaşçylaryň seni hiç wagt pikir etmez. Sen bir zat bolaýsa, ol senin öz problemaň. Sen usilýene diýdigi, sen hakyň bar, ýok diýmeli, men gitjekkä, men ýa-da men maşgalam, çağam ýarany, ýa-da howa diýip gitmeli. Ýöne howa diýip dursaňyz, bolmasa işden aýran diýse, işden aýrmagy hiç bir haky ýok. Egerde hepside 45 saat işlemeseňiz, onda işden aýrmak haky bar. Hemme usilýenie, doполнительное, ýa-ni iş wagtlary onuň üçin işden aýrylmaýar. Şoň üçin şoň üçin men diýjek bolýan zadym, serdim, hukuk gorýan guluklardaky işleýän adamlar. Siz hem turistlere dönüňiz. Sizin hem watanyňyz ýok ýaly, sizin hem ýolbaşçylaryňyz ýok ýaly, sizin hem ministeriýasyň hakykatan ýok. O diňe Berdimuhammedow näme diýse, büýüküp şonu edip hakykatdan hem sizin içindäki ministeriýasyň içindäki gurulan sistema hiç kim sevmez. Ýykyp, günne ýykyp oturýar. Ýykýanym kim? Jinaýatçy Berdimuhammedow. Edil harby ulumunda da şol ýaly. Ine egerde seni başga welaýata geçirseler, sen başga welaýatda gitdiň diýip ýaşaýan jaýyň bar. Bu bilgeçliğin edilýän. Sen jaýanyň üçin käwak başga welaýata iýerip goýýar. Bir podpolkovnik bardy. Ol pensiýa çykmakka tähelje wagt galanna sarlyň pesizeraly işden boşlandy. Şol adam köp ýyllap harby ulumda işlän soň ony ýanky harby uluk ministrligi kwartira kömek etmän, onu ýani ýürütülüşdirilen aýlyk hakyny bermän ýa pensiýa hakyny bermän gaýtyp muny kwartiradan goýýar. Buňam ýagdaý agyrlaşýar. Indi şunun içine daşurda gitmeli bolýar, onam goýaran oklar. Ine şu ýaly şol polkovnik ýaly ýagdaýlar
köp Türkmenistan'ın içinde adamlar, şu ýagdaýly adamlar köp. Kim şu zatları gorunmak ministrliğini etdirýär? Serdar Berdimuhammedow. Sebäbi şu ýerde ministrler aýdýa ine şu ýagdaý bolanlar ýygnaklarda aýdýar, Serdar Berdimuhammedow aýdýar, "Koň näme gerek? Kwartiradan alyp başga birine berin. Başga birine ulanyň" diýip aýtyp goýberýär. Şoň bilen hemme zat buluşup gidýär. Harwulna işleyen adamlara da yüzlenýän men. Siz vatan üçin gulluk edýäňiz, siz halk üçin gulluk edýäňiz. Berdimuhammedow halkyň içindäki bir tan nukudam däl. Haçan kafam içeňizde men Türkmen halkyna, Türkmenistan döwletine, prezidentima gulluk ederim diýseňiz, ine serin vatan bolanyna ullat bolýar, döwlet bolýar. Halk bolanyna ullat bolýar, prezidentima bolanyna bir kiçik nukud bolýar. Şu nukuda gulluk etmeliler. Bu zatlar taşlap. Ya bunun möçöleri deňder. Agrymlyklary deňder. Şoň üçin birinji bilen halk, ikinji bilen vatan, döwlet, üçüncü bilen egerde Türkmenistanyň prezidenti öz kanunlaryny, öz haklaryny ýerine ýetirse, öz jogapkärçiligiini ýerine ýetirse, onu şoňa da gulluk etmeli. Sebäbi döwünü adam içimizden bolup biler. Senem, menem, olam görýän prezidentiň öýe dönüp boldy. Näçe siz oňa gulluk edýäňiz? Ola sizi iççe de gören o. Sähär yaramasaňyz, işe ukyply bolmasaňyz, kow kwartiraňyzdan ýa, size muňa kasam etip Türkmenistan prezidenti bir zat diýse bök ýorsuňuz. Türkmenistan prezidenti halk bir zat diýse bök ýormeli. Sebäbi siz halka hyzmat edýäňiz. Türkmenistanyň prezidenti ni priçem düýünden. Olam kezzap bolup çyksa, ola jenaýatçy onu gaýtyp siz tutmaly, tanklar bilen baryp, ýani köşke duwlany göni, ýani köşke nime dip, oňa wagt bermeli çykmana. Tutup alyp göni basmaly. Prokuratura tapşyrmaly. Ine şonda siz halky gorýaňyz, watany gorýaňyz, döwleti gorýaňyz. Ya bu roýal kezzapçylyk Türkmenistanyň taryhyna bolup görýär. Ediýärler. Senin bilişiňiz ýaly İstanbul'da Arak'tan zähirlenen 50 adam öldü. Biz bu maglumatlary polisden aldyk. Onun içine 26 san Türkmen bar eken. Türkmenistan'ın hökümeti şul bolup geçen gynanç waka her wagtda ýaly üýt köşü gynançyny bildirdi. Türkmenistan'ın ilçihanatynyň ýol başçy, Türkmenistan'ın İstanbul'daky baş konsullugynyň ýol başçy, öz ýanky gurmanyň edaralynyň adamlary bilen Türkiýanyň medeniýet bölümleri bilen ýürütülüşdirilen 26 ýyllyk bir taraplyk bayramny geçirdiler. Bu adamlar da ölüp ýatyr, şoňuny ertesi bu bayramlar geçirip ýatyr. Türkmenistanyň adamlary öldü diýip hemme ýerde täzeliklerde ýanky maglumatlar gidip dur. Bular umut etmän gaýtyp bayramlar geçirýärler. Ülkem 2020 ýylda Ala Tupan Turan'la 1000 golay adam ölünni lebapda. Berdimuhammedow şo güni özü bas gitarasyny alyp konsert berdi. Ertesi kezzap, jenaýatçy, paraxor Raşid Meredow bilen ikisi uly Berdimuhammedowyň solny konsertini berdi. İki san mysal ýöne şo burada. Diýmek bu bir siýasat. Bu bir paraxor bandit döwletiň siýasaty. Näçe uňuşdy olanyň ýok olanda. 26 adam ölünni biz bilýäris. Näçe Türkmenistanyň ilçihanaty bilen ok, näçe Türkmenistanyň prezidenti bilen ok, näçe Türkmenistanyň prezidenti çykyş edip aýdan ok. Hormatly watandaşlar. Men paraxor, kezzap, jenaýatçy, narkoman. Men psihikadan yaramok. Ýöne men gulawma degdi 26 tane bizim watandaşymyz ine Arak'tan zähirlenipdir. Men şoňa gynanç bildirýän. Hormatly watandaşlar. Şol adamyň hossalary, men adamdan, halkyň adamdan gynanç, bizim gynançymyzy alyndy, näme kömek gerek bolsa edeliň, şol adamlar biz Türkmenistana getirip bereliň diýip, ýa öňe çykman. Bu gaýtyn Serdary aňary iýerip, bäri iýerip, öz bas gitarasy bilen akşamlaryna kiçik konsertler berýär köşkünde we şo bagtda Türkmenistanyň ilçihanatynyň ýolbaşçy, baş konsul İstanbulda bile Türk öz medeniýet işgärleri bilen bile konsert berýär. Ine Türkmenistanyň siýasaty.
Yine şuna iki yüzlülük değil. İki yüzlü siyaset Türkmenistan'ın içinde ve dışında bolup geçip dur. Vatandaşlar, biz bulardan näme araşýarys? Biz bulardan gowulada garşmandyr. Men ine köp zada üns berýän, analiz edýän, hatda Demirgaly Koreýada bolýarlar. Ýok. Egerde halky öýän bolsa, şöýlelik prezidenti öz gynanjy bilen baryp, ýol boşlar tapyp, işini görýän şöyle. Gerek bolsa atyp berýär. Ýöne Türkmenistanyň prezidenti. Ol bir äýnek giyip ýörme, rozwaçky diýip, ýa-ni gören okşuzatlar, eşden okşuzatlar. Ya gulagyna iýetidin akşam atşeldi 3 kat paktadyk ýörme belizler. Şonuň üçin hormatly watandaşlar, meniň size bir sorum bar ýene. Maňa bir zat düşündirin. Şu milli lider diýen jinayetçi adam. Kimiň milli lideri, haýsy halkyň milli lideri? Näme diýär şu adam? Şu ýaly binamyz, wyjdansyz, kezzap, paraxod, öz halkyna düşman bolan adam sizi bu günlere getirip biljekmi? Türkmenistan döwletini halkymyza bakly durmuş gurup biljekmi? Eger gurup biljek bolsa, onu şu adamın meýnamalary nirde? Haçan haýsy çyýsa-da, haýsy pursada elti biljek biziň halkymyz. Adamyň aýlyklary näçe boljak, näçe ýyllar? Haýsy ýanky 5 ýyllykda, haýsy 100 ýyllykda men şulary bakly ederim diýip bir meýnamasy bolmaly. Han onun halkyň öňüne alan borçlary ýok. Han saýlawda özüni ukyplygyny görkezip, ýanky beýle konkurentler bilen ýarşyp, ýeňip şulary ýol boşy bolup 14 ýyllar eden zat näme şu? Bar eden işi bir topar gerekmeyecek soýkulary edip, halkyň pulunu ogurlady. Hemme gurulan obyektler dine bizim pulumuza guruldy. Berdimuhammedow özünden bir köpügem goşmady. Gaýtyp, bahalar 5 etse galdyryp, bizim pullarymyzy ogurlady. Berdimuhammedow kezzap Niýazowyň ogurlan pulundan köp pul ogurlady. 14 ýylda hemme gurulan obyektleri gözüňizde, gözüň öňünde görýän bolsaňyz, ne arkyn 5 etse köpelniň şu gözüňe getiren obyektlerini Aşgabatda harç edilen pullaryny, ýa-ni başga vilayetlerde da şuraya Aşgabatda guruluşýaly şol obyektler bolmaly. Şu Aşgabatda terlerimizde şu gurulan zatlar, köçeler, ýollar, köprüler, kanallar, ine şul edil şu zatlaram başga vilayetlerde edil şu Aşgabatda ýaly 5 vilayetde bolmaly. Hanolo? Diýmek, ol Aşgabatda gurdu şonu, ýöne şul gurulan zatlar 5 etse galdyryp, beýleki vilayetde şuraya zat gurulmaly zatlary uğurlady. Ine şuraya bütün dünýä uğurlugyny etdi Berdimuhammedow. Men bir zada düşünmek wapşe şu tarihte, şu bolup geçen wakalarda hiç bir zada düşünmek. Türkmenistanyň başynda talipler ölüpdi. Agyr ýagdaýda pulsuz, jaýsız, dokumentsiz, soýkullarda işläp, betbaççylyga düşüp, ýanky ölüp gidýärler. Käbiler öýüň nasiýalar, käbiler öýüň kas edýärler. Men her şini informasiýa teripdim. Günne, ýanky onu käçirdi. Dine bolup geçen zatlar analiz edýär. Orsetde, Türkiýede, Amerikada, hemme ýurtda, Türkmenistanyň içinde. Oňsoň ýanky hemme köp materialy gelýär. Ine plan ýerde student öldi, plan ýerde talip, plan ýerde ýaş türkmen bolan ölüp gidýärler. Hemme ýerde. Näme diýär? Şu adamlar şu ýerde bolmaly. Hakykatdan eger Türkmenistan ağlagyllyk bolan bolsa, şu Türkmenistanyň oka, gardaşlaryň ýanyna işläp, maşgul edilip, çağa edilip, öz enatalaryny, dogun gardaşlaryny, ata-babalaryny akdyklary bilen üçin edip, hezirlikler edip, bakty durmuş ýaşap gelmeli. Ýöne gynansak da şol ölüp gidipdi. Näme üçin biz öz prezidentlerimizi gaýgy edip, hökümeti öz borçlaryny etdirmäni çağırdy. Şu prezidentlerimiz ölünden soň oturup ağlan olýar. Soňam şonuň ýaly agyr ýytyk bolan soň, nerwimiz çydaman, özümiz ölüp gitdi.
Näçe biz şu soňky momentta çeli ýetirýär agyr situasiýa. Näçe biz öz çağlarymyň haklaryny derrew güreşmän, şu agyr ýagdaýlar bolanda derrew turup güreşmän, kömek etmän, gaýtyp bandit hökümetden bir zady garşyp ölüp gidip oturýar. Näçe? Haçan biz özümüz jogapkärçiligi boynumuza alsak, hökümetden jogapkärçiligi talap etsek, onu biz bir zat kazanyp bilýäris. Onu biz öz prezidentlerimizi, öz çağajyklarymyzy jan sağlygyny gorap bilýäris. Haçan biz seriýoz bolarys? Ine men mysal hökümine bir Türkmenistanda bir garnaşymyň prezidenti daşyrypdy. Talip bolup okuýady, öldü. Mysal getireň. Ejesi gowy şol oğlan talip bolup gitdi, konvertasiýa bolmady, pul geçmedi, gözgülü kösenli uruşdy, işläp gördü, o ýerde travma aldy, soň özüne gas etdi. Ýa-ni özüni öldürdi. Ejesi görgüli şoň ýagdaýyna kömek etjek bolup her adet gördü, ýöne näme etmeligini bilmän, ýa-ni pirjawad edip, aýna düzeler, hökümete bar, olaň diýen ýerteklerini ynandy, gezdi. Çağjy öldü bolýan, agyr itkäçde man 6 ay alman öýrenip gitdi. Niýe? Ine. Näçe şu meselede men garnaşmam bolsa, şol agyr ýagdaýda bolany, şol aýal maşgala hökümete baryp gapsyna ýatyp, konvertasiýany etdirip, ýa-da ogluny getirip oturmady. Hemme zat bolan soň, poýuz giden soň ylganyň bir köpük. Näçe ine bizim türkmen halkymyz ine şu ýaly hökümete garaşyp, ýerteklerini diňläp, ýa-ni otyr. Näçe bereket edip? Men şunu her wagt özüme soraýar. Mene Fransuz hökümete inanmak. Bolmasa bular stabilni, bular seni hiç wagt ýa-ni näme goýmaýar. Baran ýerimde talap edip, baglap durun bular. Diňemen näme? Hemmeti. Ine şoň üçin işleýär şol. Biz bolsa ýalňyja aýtyp berdim, kim işleýär hökümetde? Paraxorlar. Bir topor paraxor, diňe prezidenti we pala adamlar. Halka däl. Biz bulardan näme araşýar? Şunu bizim aladağım dediler. Ya biz alada deyip baranmada ine şular birlik alıp arqim bolan çözers deyip Allah koyar yavun bizim yankı deprem topyalı uçuk gidiyatsa şu yerde iyiydim da gelen. Adamlar özümüz fikir edin in bol edeli. Hükümet biz Türkmenistan biz Berdi Muhammedov hiç tat şöyle. Biz Berdi Muhammedov'dan talep etmesek hiç tat bolmayan. Şunu biz düşünmeli. Men şol hiç şurada aklım yeten nokta. Hiç yankı näçe Türkmen halkı şu ýagdaýda olmasa meňem garnaşym şoň içinde. Şu ýagdaý. Öz çağlaryna biparwalygy, öz çağlaryna jogapkärsiz seredip agyr ýagdaýa salyp ölüniň suwutnamasyny ýa-ni ölüniň şaýaty bolup soň öldürür. Bu biz çalışmaly. Biz öz ýa-ni prinsiplaryny çalışmaly. Biz öz häsiýetlerini çalışmaly. Bolmaýar bu ýa. Benim indiki soragym size edi dinleşer. Siz özüňizi Allah Berdi Muhammedov ömürlük däýär ahyry şulum öler gider diýip özüňizi ukladýan gepleri ulanyp gulaklaryňyza 3 kat paxta salyp döwüş tehnologiýasyny ulanyp kelläňizi çäge sokup görmedik siren bolup eşitmedik siren bolup aylar ýaly gışky uka batyp hereket etmän göroglar garşy oturýarsyňyz. Näçe? Men şoňa hiç düşünemok. Bizim halkymyz göroglar gelmese galjak gel. Şu göroglar hemme zat eden soň biz turup ýa-ni hemme gazanyň bähitleri ulanyp oturjak diýip garşy oturýar. Men şoňa düşünemok. Näçe? Siz haçana çeldi özüňize görmeýän gülgün renkden äýnek takanyp getip ýörjek. Näme görem dokun bolup geçýän zat. Bu hökümetiň paraxorlygy. Döwletiň dol ýykylyp ýerde ýatanlygyny görem dokun.
hi bir yerde bir zat işleýän, ya hi bir yerde kanun boýunça bir zat et bolýan ýok. Onu biz näme garaşýar? Şol ýykylanda parahollar özünden turup, gowy demokrat sistemi gurup, kanun sistemi gurup, täzeden işläp başlady. Hiç wagt bolmady bu zatda. Elbetde. Mümkin siz Berdimuhammedowyň gulçuluk siýasaty sizin ganyňyza girip eýýän aňyza siňendir mümkin. Ýöne siz öz çağajyklaryňyzyň, prezidentleriniň geljek durmuşyny pikir edin. Egerde her bir adam öz çağlary üçin gymyllap başlamasa, egerde biz hiç zat etmesek, onu bizim prezidentlerimiz biz ýaly Türkmenistanyň içinde haksyz gullar bolup durur. Olaryň biz ýaly daşywda gidip iş migrantlary, haksyz, pasportsyz iş migrantlary ýaly bolup şurada ülk galan. Ine boljak iş. Onu bizim çağrımızdan näle biz özümizden başlamaly. Birinji biz jogapkärçilik almaly. Egerde biz şonu etmesek häzir bizim çağrımız 100% gullary döňýär. Ya içinde, ya daşynda dokumentsiz galan iş migrantlar bolýar da şol Türkiýanyň ya beýleki mazarçylyklarda jaýlanyp şu jetetler şu ýolda galýar. Ine boljaklar. Şoň üçin bolýany oýanalym. Haklarını alalım. 15 ýanwarda hemmämiz bile maşinlar alıp, bir-birimize kömek edip, bir maşina minip, ya beýleki maşin ýoldaşlarymyzyň ka minip, blokpostlary alıp, Mardan Lewaba tarap blokpostlar açaly. Lewapdan Mara tarap, beýlik welaýatyň adamlary, siz welaýat hekiminiň öňüne baryp talap edin. Maňa iş ber. İş beren okmy? Maňa iş haky ýa-ni hökmünde sosial kömegi ber diýip talap etmeli. Başga alaçy ýok. Biz näme garaşýar? Egerde Berdimuhammedow 10 ýanwarda şonu etmese, ýa ýollar açmasa, welaýatyň ardynak ýollar ýapylgy dursa öňkü ýaly. Türkmenistanda ofitsialna karantin bolmaýan bolsa, ýöne ýollar ýapyk duran bolsa, onda biz 15 ýanwarda hemmämiz barmaly. Başga alaçy ýok. Şoýra baranyňyzda egerde şu mesele çözülmese, ýa-ni şlagbaumy aýrylmasa, aýryň şonu. Şol aýrynçan, egerde güýjüňiz az bolsa, garaşyň şoýda, gitmäň öňüne. Beýlik, biz beýlik adamlar üýşürler şoýra. Günne çağışlar edip, müňläp, 10 müňläp bolanyny şlagbaumy düýüne aýryp, ýollar açyp, Mary Lewap bilen birleşip, Lewapda kiçik bayram edip, belläp, ýene-de öz yerlerimize gaýdyp, iki halk bolup, bütün Türkmenistana mysal hökmünde görkezeli. Beýleki welaýatlaryň adamlary, siz welaýat hekimlikleriniň öňüne baryp, şoýda öz nägeliklerini bildirin. Eger siz şoýra barmasaňyz, Berdimuhammedow hemme güýçlerini şu Mary bilen Lewap'yň bar. Biz hemme ýerde Berdimuhammedow problema düzeltmeli. Türkmenistanyň daşyndaky Istanbul, İstanbul'daki adamlar 15 ýanwarda hökmanturatda ruhsat alıp bilseňiz, protest geçirin. Bir bölüňiz. Men siýasata goşuljak gel diýseňiz, gönlüň aeroportda baryp şöyle aýdyn. Men çağamy görüşmeli. Meni Türkmenistana iýerin, boldy. Şo ýerde aeroportda polisler nemänem çağırırlar, konsulam çağırırlar, ilçixanam çağırırlar, daşy işler ministrinem çağırırlar, adamlar barsa. Näçip 15 000 adam özökler bardy, açdy ýollary. Türkmenler özöklerden hem kıyın ýagdaýda bolup, gelip, ölüp, 26 adam öldü. İmsin oturup, şol edilen o. Näçip? Men size aýdaýyn näçip? Bizim jogapkärçiligimiz ýok. Bolýa bizim jogapkärçiligimiz ýok, biz özümiz öňünde. Ola bir, bizim jogapkärçiligimiz ýok, bizim çağlarymyz öňünde. Bizim inatlarymyz öňünde. Bizim jogapkärçiligimiz ýok, bizim watanymyz öňünde. Bize miras hökmünde ata-babalar şu ýere goýup gitdim watany. Biz şurun goýun ynymyndan çykyp biz watanymyz öňünde jogapkärçiligimiz ýok bolan üçin ne şol geçýär. Şoň üçin hormatly watandaşlar, men sizin hemmäňizi 15 ýanwarda, egerde 10 ýanwarda Berdimuhammedow ýoly açmasa,
Biz hemmämiz çykmalylar, görkezmeli. Türkmenistan'ın iyisi hakyky kimdi? Polis, MHM, ministr, vice-premier tapawdy ýok, goşulmaly. Sebäbi bul Türkmenistan, bul Berdimuhamedowstan däl. Berdimuhamedow öz göşüne, öz garnaşlary bilen, öz kiçijik wepaly ahranasy bilen almaly. Eger ahranasy hakyky türkmen hak bolýan bolsa, şo ýerde şonu tutsa edinde getirip prokuratura ýolbaşçylygyna tapşyryň. Ýolbaşçysy eger şoň garnaşy bolsa, onu bir ýerde saklanda, video ýapmynda bize ýereň. Biz bütün dünýä görkezeriz. Boldy saklananly Berdimuhamedow. Halky çykararsa bolýan, halka tapşyryň. Türkmenistanyň prezident köşküne baranlaryna adamlar şo ýerde halka tapşyrmışlar. Halk özü bilen näme etmeli Berdimuhamedow. Ine men size şu ýerlerde çagyrýan kanun bozman, hemme zat kanun itaatini etmeli. Berdimuhamedow jenaýetçi. Onun edin jenaýetleri bir adamın ömürlük jenaýetinden gaty köp. Şoň üçin ol istenlik adam, istenlik wezipeli adam, istenlik Türkmenistan grajdan onu tutmana haklydyr. Şoň borjydyr. Grajdan borjy şo jenaýetçiňi tutmaly. Haçanda siz köçede gezip ýören bolsaňyz, birini urýan bolsa, ýa uğurlayan bolsa, ýa öldürýän bolsa, siz şonu saklamalymy? Ine şu ýaly siz Berdimuhamedow saklamaly. Trolleybusda görýän saklamaly. Mara açmany barýam, halk bilen şonu elinden saklamaly, şonu jenaýata çagyrmaly. O bizim borjumuz. Şonuň üçin men siziň hemmäňizi 15-nji ýanwarda ýollary, vilayatyň altynda ýollar açmagy çagyrýar. Birinji biz vilayatyň ýollaryny açar. İkinji biz Türkmenistanyň serwetiniň hemme ýollaryny açar. Öz vatandaşlarymyzy birinji bolçak evakuasiýa etmek uğruna. Şunu men çykyşymy mutarýan, hormatly vatandaşlar, inniki çykyşlary çelli. Biz dünýäni, dewlet toparyny, demokratik opozisiýany bolýanyda köp-köp taňarýar. Egerde tanqidlarınız bolsa ýa-da öz pikirleriniz bolsa, şu videoň aşagyna kommentariýa ýazmaly, ýazmadan çykanmaly. Şunuň bilen men çykyşymy mutarýan, siziň hemmäňize diňe jan salyp, adatlyk we adalat arzu edýän. Sag bolun.